İstanbul şäherinde Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisi açyldy. Türkiýanyň ykdysady we sowda merkezleriniň biri hasaplanýan İstanbul şäherinde Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisi öz işine başlady. Bu sergi ýurdumyzyň ykdysady ösüşlerini we önümçilik mümkinçiliklerini halkara derejesinde tanışdyrmagy mümkinçilik berýär. Açylyş dawarasy Türkmenistan we Türkiýe Respublikasynyň milli senalarynyň ýerine ýetirilmegi bilen başlandy. Faňwolfa türkmen öndürjileriniň ägirt uly mümkinçiliklerini açyk görkezýän çykyşlar başlandy. Serginiň ýokary tehnologiýalary, innovasiýa ösüşlerini we öňdewarjy tejribäni alşmak üçin täsirli platforma boljakdygy bellenildi. Açylyş dawarasyna Türkiýanyň sowda ministri Ömer Bolatyn gatnaşmagy aýratyn ähmiýet berdi. Çykyşynda iki ýurduň arasyndaky sowda we ykdysady gatnaşyklaryň çalt depgini ösýändigini aýtdy. Minister Bolat esasy maksatymyz $5 milliard dollarlyk maksatly sowda mukdaryny gysa wagtda ýetmek diýdi. Şu ýylyň ilkinji 6 aýynda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky sowda dolanşygynyň takminan 26,3 göterim ýokarlanyp 2,2 milliard dollara ýetdi. Ýylyň ahyryna çenli bu görkezijiniň 3 milliard dollardan geçmegine garaşylýar. Iki ýurdun prezidentleriniň öňde goýan ägirt uly maksatlaryna ýetmek üçin iki taraplaryň sowdada deň agramlygy saklamak we önümleriniň dürlüligini ýokarlandyrmak möhümdir diýdi. Türk ministri energetika pudagynaky hyzmatdaşlyga hem aýratyn ähmiýet berip 2024-nji ýylyň 1-nji martynda gol çekilen tebii gaz pudagyna hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky ähtnama laýyklykda türkmen tebii gazynyň Türkiýe iýberilip başlandygyny, şeýle hem türkmen gazynyň Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa bazaryna çykarmagyň diňe bir ykdysady däl, eýsem döwletleriň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk babatda hem möhümdigini belledi. Sergi eksport üçin hödürlenýän ýokary hili önümleriň giň toplamyny hödürleýär. Bu ýere gelýänler fenagat we owa hojalyk enjamlaryny we ähtiýaçlyk şaýlaryny, guruluşyk materiallaryny, durmuş we elektron enjamlaryny, öý goşlaryny, dokma önümleriniň köp görnüşini we beýleki durly haritlary we hyzmatlary görüp bilerler. Türkmenistan ykdysadyetiniň durly pudaklaryna amala aşyrylan uly gowrumly özgertmeler diňe bir daşar ykdysady gatnaşyklaryň ösmegi üçin däl, eýsem halkara işewirligi üçin täze maýy goý mümkinçiliklerini açýar. Sergi Aşgabatyň Türkiýe bilen işewir hyzmatdaşlygy güýçlendirmekdäki aýratyn ähmiýetini aýdyn görkezýär. Serginiň ilkinji gününde eýýäm sowda we ykdysady gatnaşyklaryň ösüşini Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasy bilen hyzmatdaşlykda esasy ileri tutulýan urlardan biri digini tasdiklaýan köp sanly iki taraplaryň duşuklar geçirildi.